Parazitler ve kalmar oyunu, yani Igra Kalmarov. Dünyada en meşhur olan iki tane kinonu köpler görülür, tanıyandır. Bugün dostlar, Şaylan Lezzeti stüdyamızda Master Lee mehmançılıkta. Master Lee, Şaylan Lezzeti stüdyamıza hoş geldiniz. Salam dostlar, çağrınız için sağ olun, hoş gördük. Dostlar, Master Lee, bugün Şaylan Lezzeti stüdyamızda Türkmen dilinde bize Koreya aşkhane medeniyeti ve beyleki türlü aşkhane medeniyetlerinin tagamlarını tayinlap görkezýär. Master Lee, bugün Şaylan Lezzeti stüdyamızda siz näçeli tagamları bize tayinlap bermekçi? Şugün tomatный суп с морепродуктами будет на первое, birinci, soň salat с говядиной и охотничьими колбасками, и ikinci naharam стеклянная лапша etli. O dostlar, Master Lee Türkmen dilinde näçe gürlejek bolýar, ýöne köp garyplary halkara dillerde aýtdy. Master Lee Wok Food Günorta Koreya aşkhana medeniyetiniň esasy powry bugün bize özüniň gyzykly tagamlaryny taýinlap görkezýär we sırlaryny öğretýär. Kömelek alyas. Tamam, şeydip doğramalı. Kömelegi näme kesmelik neçeli maňa Andrey görkezip başlaýar. Ondan hem ellikleri giýýär, başlaýar. Häzir studiýamyzda taýynaýan naharlamada biz özümüz ýýäse, şoň üçin ellik ýemek topmanmy? Sen 50 geyden kes başla. Sağlığımız için, özümüz için gerek. Bolýar, Master Lee onu ellikleri giýýär. Master Lee tomatly çorba bişirmek üçin nämeler gerek bize? Так, kömelek gerek. Морепродукты, помидор, чеснок, кальмар арасаламаны öwredeýin. Сверху слой у него защитный есть, как пленочка. Kalmarın daşında ýokajyk. Plenkalyk nemesi. Plenkajagy var diýdi. Master Lee şu arada bir 6 ay mundan öň internetde meşhur boldy da kalmar oyunu, Igra Kalmarov kino. Gördünmi şu kino? Ben gördüm. Жестокий и очень интересный. Блин, чеснок арасалamaly. Taryalka salaýar ha kömeli. Gepleşigimiz täze başladyk we bu Şaylan Lezzeti gepleşigimizi dürli medeniýetiň tagamlaryny, şol sandyk hem öz türkmen aşkhana medeniyetimiziň tagamlaryny taýinlap, sırlaryny we dürli lezzetli tagamlary siz bilen paýlaşarys. Şaylan Lezzeti, dürli medeniýetleriň tagamlarynyň lezzeti. Master Lee'nin aýtmagyna görä, kömelek kesenden soň bıçagy hökman ýuwmaly. Lee, näme üçin bu moreproduktydan bolan çorbany taýinlamagy teklip berdin? Морепродукты хорошо сочетаются с томатом. Biz beşiriýas biziň menüde ýok naharlar. Şoňuňyza has gyzykly bolsun diýip, şoň üçin moreprodukty gowy сочетаться edýär tomatlar bilen. Şoňa ысsyk howada человека остужают. Организм человека. Türkmenlerde gyzgyn howada, ýani ak çal içilýärdi. Şol günden gorunmak üçin. Dostlar, Koreýalerde bolsa tomatny çorba edilýär ekenle, moreproduktlary goşup. Master Lee, şu türkmen aşkhana medeniýetinde esasy ýani laqqawalyk diýe, bekrawalyk, Hazar deňizindäki leňneçler we beýleki balıklar we sazan, ýani gyzyl teňe balyklary, şular has köp meşhurda. Onu kalmar, mezi, häzir soňky döwürlerde şuňa naharlar iýilip başlandy. Kalmar, mezi on näl peýdasy bar adam organizmine ýa çağalary. Çağalary желательно пока до 16 yaşynly не советуется. В морепродуктах содержится много аминокислот и железа. И они идут как афродизиаки для мужчин. Umuman moreproduktları 16 yaştan kiçik çağlarken maslahat verilen o şeylerden. Erkek adamlar için hatan peýda diýerdi. Andrey men şu çesnokları kesdim bilen näme kelin emesi. Boldum kesişim.
Normal. Şöyle. Men aşkanıda in goworyan zadım şu tayin olan naharı hevledi iymekde. Hani nahar pişirme olanda bir yumurta pişirip bilen, onun bir kalbası bilen pomidor ovurup bilen de, kan nimem yoktu. Yönünce senyalı güçlü powerlar bilen işleşiversek öğrenler mi nahar pişirmeyi? Ökmen. Deniz önümlerini koşup pişiryen tamatın, supun sırrı nemede? Yani çünkü senin çorban beyreklerinden nasıl ütköşük oluyor? Sırrı yok. Главное правильно выбирать температуру. Специя кошанда, şu spesiyalar koşan vakti spesiyalar kızdırmalı. Специя кызан vakti она выделяет эфирные масла. Вот правильно надо добавлять специи. Вот и все. И порядок очередности должен быть. A näli temperatura, näçe temperatura diýen kızdırmalı bolanda? На среднем огне. Doktor masterliğinin esas sırlarını yerlemedi ekeni. Spesiyaları belli bir derecede kızdırıp spesiyanın düzümündeki efir yağını çıkarıp alýar eken. Andrey sen sırlarını nädir biz kanalymyzyň podpisçyklarla paylaşsak sonra konkurent bolmazmy olar? Konkurent. Men belli pikir edemok. Men begenýän adamlar öwrensin. Men bilen zatlarym men paýlajak. Masterliği dostlar gatay dobra adam eken. Aslında masterliğini gepleşige çağırmadan Andrey men doğramaysam şu igra kalmary görenden soň birazrak nemetdim de elime de bıçak palta alıp berdi. Şowy görkezmeli bilen onan näme adam Andrey ol kunfu adam bilýän bilen okmu bir çekindim ýani görýärim doktor Andrey Lee ören şeýle şahtaçy adam eken öz näçe ýyllyk gymmat tejribelerini arkaýyn biz bilen paýlaşýar. Siz onu pomidorları kesin. Böyle. Onu ben pomidoru kesip başlamadan broward suw içeli. Şeýle salkynjak şu Thomas'ın gününde suw içdik. Olam sen yeni masterleyen götürür. Parahat markasından içil ülce sowundan içip ýylyny dowam etdiýär. Masterli baş üstüne. Oğlum Kare medeniyetinde ülce soğuk içileyen var mı? ova ba. Edil свежий выжатый яла. Точно как в Корее. Oho. Bolýar eken, mende de bolýar eken. Çesmagy dowrajak bolsaňyz, şey diýip, üstünden bıçak bilen ya palta bilen basmaly, onu şey diýip taýýar, dowraýmaly eken. Ova. Inem dowraýan şeylerden. Ova. Koreýa kuchnyasynda näme başga ütköşük fişka diýilýär, orçaýlanda aýratynlyklary bar. Fişkası acılıkta. Acı? Ol hindileňem naharlar acı, Xitaydan Yok. acı. Bizde кисло-сладкий ба, остро-сладкий. Шол acılıgny разная острота. Есть остро-сладкий, есть жгуче-острый. Вот. Häzir bizim pişirýänimiz haýsy bolýar? Bizim şu an кисло-острый. Şu nahar pişirende şeyle kalbasa durýar, kesip pişirip oturany bir böle galyp ýeýän. Pişip duranda bir böle galyp ýeýän. Onan ya ýanky ejem nahar bir etler gowyrup duran bolsa, gelen pişmänkä ýene bir böle galyp ýa şuňa bir lezzeti bar. Ova. Näme etýän şoňa etýänmi senin nahar pişirende? Biz diňe duzyny görýär, pişiren wagt naharlary. Bolany. Они проба снимать запрещено. Qadağan. Udon ýa-da lapşa ýa-da ütköşük bir egzotik naharlar diýse, Kore kuchnyasyndan ýa Yapon, Xitay kuchnyalarynyň bir kepde bir gezek, iki kepde bir gezek bakaret diýse. Ama sen günde özüň pişirýän, günde näçe porta pişirýän. Sen üçin onkan bir nemesi ýokdur, gyzykly nemesi ýa. Men nahar pişirende, her nahar pişirende men lezzet alýan. Lezzet alýan. Öz söýgüm boşýan. Ay sağ ol Andrey, sen şu an
Türkmençe aýtjak bol biraz kynçylyk çekýän görýän öýlen ýöne näme. Edirsin teatrda artistler da oýnandy, elin şey oýnaýar. Doktor Andrey Türkmençädir getleşip gurrun berende bıçakla teatrdan çıkýar kellesi diňe ýa-ni pere gözüňe elin şey men arkaýyn. Men işläp duran ýerimde seninle guruluşup bilýän, aýtyp bilýände. Boldy. Andrey birden hadi men adyp şu çisma dogry ýany bilen. Ol naharyň soň näle tagam näle boljagy nememi garantiýa barmy şu tagamyň süýji boljagy. Türkmenlerde iýmesem ölerin diýip bir söz bardyr bilen. Onam nahar süýji bolmasa ay sen dogrudyň ýa sen etdiň da Ya mümkin näme üçin dese surat krupna dograýan sen. şu uly boldymy şu? Oh. Bundan hem kiçeldeýin. So birden nahar süýji bolmasa, значит sen çysnogyn günäkar. Dostlar şu an görýäňizmi? Taýagyň gurugy maňa diýjek gurugy özüm aslında özüm aýtdym bolmasa ýadyma düşen wagt berin. Men bundan maýdanyýat dogran şey diýmese bu. Boldy. Telewizorda Dawaýdy, bol passas. Cezene bırak diýip biri var, şol nemetýär. Şey diýip dograýar bilen. Ullakan guruşýanlar. Şo gödüňme Burak. Sen şu Burak Nusret ýaly meşhur bolasym gelýär. Yok. Näme? Hiç kaçan. Hem Men скромный человек, men näme sen Dubayda, onam Moskwada, Ýewropada, Amerikada Walkfood kafenin filiallaryny açasyn gelenokmy? gel ya, yani можно же и без известности это открыть. Meşhur bolman açsa bolýa. Ädrenem kafede konkurent imkany bolsa da, nädip sen klient çekmer, nädip Diňe taham bilen naharlar tahamly, tagamly bolmaly. Dostlar Elçapyas masterli meşhur bolmasa da konkurensiýadan gorkanok. Yani öz naharlarynyň tagamy bilen müşterileriniň söýgüsini, ynamyny gazanyp bilýändigini aýtýar. Bolly. Bolýa, boldan o sen dinäme? Gor passas, sen gor. Men gowraýmyn. Dostlar men ömrümde birinji gezek tomat çorbasyny gowraýan deňiz önlerinden bolar. Vox skоворodkany gyzdyrýas, goýup. Sonda любой skоворodkany gyzdyp ýağ bilen gyzdyrsaň, sonda skоворodka ýapşanok işsat. Düşündi? Onu emekin bilýärmi kadýanlar? Ha? Onu emekin bilýärmi kadýanlar? Dostlar şu wagt karyýaram ýene bir Yo. öwrenip ýa goýsaň ýapşanok diýär skоворod. Öýdipdi. Boldumy? Vallahi indi şu yağ kızdırmalı. Koyduk şu skовородку полностью масле надо разогреть маслом. Ждем, пока масло разогреется. İçine salyan. İkisini bileziňmi? Hemmesini bile. Hemmesini. Allah. Doğruya, darmalı. Пожалуйста. Kalmar, krevetka, medya, birinci gezek özüm şonu gazana salıp gary oturuşum, öň bişirip göremok. Normalde men yumurta urup gördüm, kalbasa urup gördüm, tan kalbasadan ýöne. Muny birinji gezek etip görýänler. Kare tagamlaryny Türkmenler gowy bolýar. Bizde yarımdan köpsi Türkmenler zakaz ediyorlar. Näle ýagdaýda zakaz etýärler? Doglamyň olanlarmy ýa işte abetli ýerlermi ýa Köpünçe o işini, ofisini zakaz ediyorlar. Dostlar şu wagt deňiz önümleriniň ýysy çykdy da, bu ýysy dine şu wagt kim ştaýda bolsa şolar ýysyny duýup bilýärdi. Indi çysna goşmalar. Emet goşaýynmy? Yok. Emet goşmalar? Yok. Sarımsaňam agran goşmaly eken emet goşmalar. Zverski apetiti maçyly we bilýän ýönem dur. Ýesmi ýok durýarlar. Lütfen kömelek koşacağız. Deňiz önümleriniň üstüne kömelek goşdup, kömelek bari ýalyny çekip aldylar. Çek ver.
koyduklar. Doğru aytan şu var. Fikrim, aklım şu iyisine gitti. Tam şu podgoret начало. Ne etmeli ya bunu? Yok. Порезче надо. Dostlar düğü yapışma diyalı, titil qarmalı diyadı. Şu an kömölök, yani deniz önümleri, emmesi qarışıp bir şeyler tağım geliyor. Aslında şey çıkarmalı onu. Buna master deyiladi dostlar. Şey çıkarmalı. Asağı yanında. Hani benim et bilen mi? Çekmeli, iyice. Ya mende balanak dostlar. Ustad derecesi olan için buna masterliği diye görüyorsunuz mu? Vox skоворodkani pırlap duruşunu. Ne? Gepleşip devam edeceğiz. Limon koşacağız. Bol limonu, yarım. Dostlar şu vakit geçleşikte men power oldum, Andrey Alparcı oldu. Rolumuzu ütkedi oti, sebebi men powerçılığı hakkı gördüm de. Andrey'im şimdi Alparcı, blogger oldu, devam etti. Sen power oldun. Sen ben power oldum. Pomidor salacağız. Geçleşikte devam ediyor dostlar. Şu vakit nakarımızın üstüne pomidorunu koşup kavurup başladık. Men power oldum. Masterli Alparcı oldu. Kaçan indi nemesi geliyor. Degustasyon edilen yeri. Şeyler öyde biz nakar işlerini alıp yiyip duruyorsun. Bunda bolan yok mu? Şu medyaların ne etmeli? Onda tuzlamalı. Ondan sonra tuzunu göreceğiz. 2 kaşık. Şunu yalma, doldurup mu? Onda bir böyle. Görüyor musun? Tuzdan koşacağız. Yine mi yapıldın? Boldu. Masterliğinin sırları başlıyor. İşte neyme spesiyalar koşuyor da tuzdan sonra. Şunu kıraya çekeceğim. Spesiyalı kızdırmalı. Altından kapatırsın. Timyan. Oregano. Rozmarin, timyan, oregano. Hani spesiyalar koşulup, arada bunların düzümünden yankı efir maddesi alınyanca ştayda hazırlayadı. Onun qarmalı. Выделяется. Indi qarpalya. Doktor şu an özüm qatı bağlı duyan, sebebi ilkinci öğretmen ömrümde Güney Orta Koreya medeniyetinin tağamlarını tayinlayan olam masterliğinin kolda vermeginde ona masterliği bana neyle tayinlamasını görkezdir. Kızların ya genlenmeden göğüne yaramak isteseniz ya ecelerinde şeyle sürpriz edeyin deyseniz ona ütköşük bir resept, ütköşük bir peydalı tağamların bir görünüşü tomat çorbası deniz önümleri bilen. Сразу любой вину загладишь. Endi tomatni soq qo'shmalı. Doktor, eçil tomatni soğunu günden öne şu nahara koyaymalı ekeni çorbanın yani tomatni soğuktan tomatni çorba alınıyor ekeni. Eçil bu soğuk onu şeyle özün şeyle işten oldu Andrey. Ona deniz önümlerinin üstüne soğan koydum da. Soğan yüzü götürüm, tebiği önümlerden olan soğuk. Dostlar birinci gezip koyan, içilen tomatını soğuk, şeyle, içili soğuğu, gönü koyulup çorba ediliyor. Tomatını çorba, tomatını soğuktan ediliyor ekenle. Onka deniz önümleri, Andrey yine duzam koştu üstüne, hazır ne yemesini görüyorsun. Ne hali bol yani. Andrey sen içili soğuktan koştun da, onda pomidor ne için kesip yoğurdun? Помидор для свежести будет. Bu soğan tezde Для çıkan soğan? мякоти. O nemeler için ha? Demek pomidor bu yani deniz önümleri için gerek. Çorbası için içil tomatını soğuktan koşuluyor ekenler. Tuzunu görmeli. Ложка bilen görüveradi. Türkmenlerde bir söz var. Bismillah. Bismillah. Isıpillah. Soğumanka. Dostlar, ömrümde ilk gören lezzetli tomatlı çorba. Dostlar, tomatlı çorbamız tayin oldu.
Dostlar, gepleşigimiz dowam etdi. Masterliği bilen tomat çorbamızı tayinladık. Inni köşülü ağçı kalvasası bilen salat tayinlayaz. Saladımız nehin salat? Теплый салат из говядины и охотничьей колбасы. Han Şoklat markasının dostlar avçılık ahotniçik kalvasasından ve bonfile deyilen gavyazini masterliğinin özü saylaktır, tayinaktır. Inni Hədir masterliğinin saladını, kızgın salat tayinayası. Относится к теплым салатам, да. Başına hemen şey. Doğramalı. Şu kalvasa doğranda Andrei men просто yemesen bolanok da biliyorum. Yok, ben iyi onu. Bolmasa. Uzunluğu 1 santimetreden edip kesip Şirina, çıkmalı şirina. ekeni dostlar. Ona Andrei kalvasan özneyin tağım. Ova, govi. Öğren suyucu. On saladı yetiyorum Andrei men şu anda yani başladım böyle. Yeter, yetireriz. Kapçonlu колбаса da ba. Han Şoklat dostlar yurdumuzda kayınlanan en yukarı şoklatların yani kalvasaların birisi. Bugün masterli şol bilen bir de kızgın salat tayinlap koyuyor. Salatın adı ne dedin? Салат белый. Belli. Да. Ak salat. Ақ салат. Andrei men ahotniç kalvasana doğrap boldum. Yarımını ip oldum diye. Yarım başlı yarısına iyi demekten. Şul kol yeri var şu kalvasana kaynatmak gerekli, koymak gerekli, şöyle ip bol ya. İyi ver, iyi ver. Canın sağ olsun. Ova, skовородкам kovuca edip kızdır. Şaylan lezzeti studiyamızda dünyanın ehli medeniyetlerinin aşkanı, şedevrlarını paylaşmak koyuyor. Biz bilen işleşmek, biz bilen haberlaşmak ve öz kızıklı reseptlerini de, önümlerini de paylaşmak için Instagram'dan haberlaşıp biliyorsunuz. Andrei sen etin bonfile in goveri. Onun Han Şoklat, kapçonlu, ahotniçi, çısnok, sıyır. Ama onu tatlardan koşandan sonra gol salat oluyor polibon. Ова. Öyle de. Сытный салат более он. Жирный будет. Тебе жирно не будет, değil mi? Нет, я люблю жирное, ya. Ay, bize doğru maksam Andrei şu sen salat yiyip koşuyan da şeyle çörüklen tüyü veriyorsun. Yani kalvasalarım, sıyıram, şeyle de yersin, işem. Onda has sucuk görürsünüz. Hazır sen saladını görürüm, neme? Холодильниктeki en tağımda en kımmet ingrediyentlerden koşup hani görürüm Andrei hazır ne kilek salat pişiriyor. Andrei Alparcı benim doğru olotayım. Bu tarafına da keseyim ya gerek yok. Ova. Ak salat yedim Andrei. Bu ne mi? Mayonez koşuluyorum. Ova. Sondan ak koyuyorum. Hem kaynatılan yumurta koşacağız. Andrei salat Tayland'da bu Han Şoklat, onun sıyır, bonfile, onun ne için bonfile alıyor? Bonfile. Niye de soruyor şu bonfile etin? Бонфиле находится между ребром и хребтом, между позвоночником и ребром. Получается, şonun için mal yörende o mышцаны hiç işleden yok. Herkes etmeyen yer oluyor. Ova, şonun için katı nежный böyle şol yeri. Malın içinde en koyu yer onda ne mi? Bonfile oluyor ya. Ин нежный, ова, самый T-bone нежный. steak denen yer oluyor mu şu? Ya Tayland. Да, вот T-bone steak, bir taraf böyle antrikot, bir tarafım küçük yeri şu bonfile şol. Ha şu tarafı. Ova, T-bone'un bir tarafı katıllakan yer etli, azıcık etli şu bonfile şol. Вырезка называется. Dostlar T-bone steak katı meşhur naharların birisi Avrupa'da şu an son koyu bir 4-5 yılın içinde Aşkabat şehrinizde
Dürlü steakhouse'lar, steak'in görünüşleri öz meşgulluğunu alya. Misal üçün Xanet diýiler, başga da bir giden steakhouse'larken, näha Andrei T-bone steak diýilen steak'in bonfile bölümünü alıp şondan tayin ederken bonfile de ýanky gölänin hereket etmeýän bölüjigi, şoň üçin hem eti ýumşak bolýar. Kızım tavada brov içil soğuktan içip ondan sonra devam eder. Güçlendirdi yani. Dostlar, yurdumuzdaki yüz götürüm TV bölümlerden olan içil soğuğuna sağolsun ederiz. Onun başka neyem bile meşgul Koreya nakarlar, Andrei? Başka? Awa. Jenshen, misal üçün, men bilýänlerim şu Günörtü Koreýada jenshen kosmetikadan nakaram da jenshen ulanyýarlarda. Женщин в основном в чай употребляют, напитки. Indi masterli maň aýdyp durýar. Häzir men ýyly salat taýynlaýar. Ak şäherimiz Aşgabatda ak salat şu şaýlan lezzet studiýamyzda masterli bilen taýynlaýar. Indi et salyas. Birinji et salyas ha? Ova. Bonfile. Brava da goýun ya şeýle ýuwaş. Yo, hemmesini bile. Hemmesini bile. Oho. Hemmesini bile goýun. А то неравномерно они пожарятся. Andrei eger salat tagamly bolmasa menden dädir ýöne et owadan bişýär ekenler. Şeýle. Bu ya götürmelimi? Ya ajynlanmaly mı? Не, надо повышать. Näderak temperaturada gowurmaly etni? На среднем огне. Salat gowurýan skоворodkamyza wok skоворodkasy diýilýär. Naşı wok skоворodkada bişirilen nakarlara da wok food diýilýär. Только оня сковородка керек дәл. Обычный шоня сковородкадан бişirip bolýar. Ha, onu da bolýar. Şu videony görýän ähli adamlaryň öýüne şu ak salat taýynlamak mümkinçiligi bar ekenler. Suýgulyň bilen ya maşgalan bilen nakar bişirende sen bişirýärmi ya o bişirýärmi? Men öde nahar bişiremok, men öde yiyemok. Sen öýde bolsa nakar ýemok. Sen kafe diýipsen. Yaksın ha. Yaktın mı? Sen yaktın mı? Kim yapsın? Öyle yaktın, benim sen ayıtsın ya da bitsin ona. Yemedi yine de. Doktor Masterli'nin soğanı gönüm bir sekundda doğru pıtırat taşladı. Yani beni eti alarak yakıp başladım. Andrei alarak yanını bilen neme mi? Tağımla təhsil istəyəm yaydan olsun. Не, тут не подгорел же у тебя, просто чуть начал прилипать сковородка. Bu ne? Soyavый soğusun bu. Соевый соус вот сейчас, ашак так вот. Я прилипло, уйдет, прилипшее. Kolyam meni de. Bolca okulçu bolca ekenin. Ay, sen yalar bu işli toğudan sayesinde benim rahatları öğren kalırsa Andrei. Kömöle koşmalı, şampinyon. Andrei, sen bana rahatları doğru tuttuğun öğren bir sekund değil mi? Moment doğru atlaşlarım mı? Yoksa yan pasladı da. Göle etimizi qovurduk, soğan koştuk. Onun üstüne kömölek koştuk. Ne koşacağız? Ne? Вот сейчас колбаски. Kan şoklat, üstü kan şoklat. Kan şoklat, katı süzü колбасалардан gitti. Колбаски. Невозможно вкусные. Чесночок кошалы. Andrei, bir vada 15-20 sany her türlü naharın görünüşlerine zakaz gelse ne geçişer? Biz naharların köplerini sonra kesilip zagotovka etip koyacağız. Misal üçün günde 10 porsiya gitse, şu 10 porsiyalık tayarlap, öňünden tayarlap boyayız. Sonra zakaz gelen vakti çap gün skоворodka oklap, skоворodkada pişirip gün uğratmalı da. Şonu yani kesip durmayız vakt gidirip ona.
Şonu var ha, öydeki ayarlar şeysine olarak tayinat kesip halıyla salıp koya, işten baryan, gönü berçimde tapır tuttu. İşten barmalı bir saat, O günde ezili nahar bisilmeli ayarlar. Bizde sabır naharlar gidecek. Şu an yeni reyzanın tarafına al ya, Andrei. Öyde gelince işleyen ya sen işleyen bu naharı? Men iş sat bişiremek öyle. Baryan, işten son işteki bişiren naharlarım yetik. Yerden qaytyansın, akşamın baryansın, güne işleyip işleme. Kafede işleyemde. Hava. Tamam. Hem powerlar önde iş saçan bişiren oklar. Ne duzun sallık, ne peynir var. Sır gavda, peynir, Neyme sıyır diyeceğim mi? gavda. Yumuşak görünüşlü sıyır Al. başlıyorsun. Masterli işin pişiriyen naharların var. Sonra skоворodkan öçürüp sen koşmalı yoksa erak gidiyor. Sıyır irep. Hava. Hayata çoklu salat. Dostlar, yılı salat diyeceğim. Yılı saladın aşağının odunu öçürüp, ondan sonra buna peynir koşuyor, yumuşak görünüşlü peynir. Şimdi mayonez koşmalı. Mayonez ne çeyrek koşayım? Son yarım sala neçe gram? 200 gram. 200 gram, kakras 100 gram. 100 gram da. Bir porsiya 50 gram gidiyor. Aşağıda 2 porsiya tayin alırsın. Şu an biz o. Salat mayonezi bolsa da hükmen yağ salmalıdır içine. Onun için ise продуктах бывает водорастворимые витамины и жирорастворимые витамины. Поэтому обязательно масло yağ koşmalı. Şu vitaminleri задействуют, чтобы. Masterli şu an. Kahrat gıdıklığa aytıp veriyordu. Yağda eriyen vitaminler var diye, su eriyen vitaminler var diye de. Şunun için mayonez koştuğun kökman taktırının yağını koşaymalı diye. Kendel, az oğlak. Ne mi yağ koşmalı? Ne yağ koşmalı? Meski mi yağ? Yok, обычно растительное. Şu koşanınız böyle mi? Yine Ava, koşmalı. ava, boldu. Koştuğa biz onu. Еще майонез. Мало. Yine mi? Оказывается, там 3 или 4 порции. Bu mayonezin 45% görünüş. Ава. 45% yağı var. Средняя жирность. Ama şunun 75 görünüşlüsü var, onun 38 görünüşlüsü var, hayıslarını koşmalı. Средняя жирность более, значит, шел? 45 şu süreli. Шелговый. Andrei, Yağlı uç. sen power'dı, güçlü power, onun başka power'ların pişiriyen nakarlarını neler seyretsen, neler baka veriyen. Başka power'lardan nakarda kalp yiyen mi ya yiyen? Ava iyi. Mesela için neler power'ların nakarlarını yiyen? Köplenç Türkmenlerin. Dostlar, Masterli özü şöyle üç göçük Kariye nakarlarını pişirse de Türkmen palavı ile Türkmen doğramanı görsen durup bile mok yani. Ava. Hemes mi olsaydı? Ava le hemesine başka yer. Doğrama da pişirip bile. Doğrama katı koğu görüyen. Даже если на свадьбу не зовут, идут doğrama kuşt. Gelin taraftan, kıyı taraftan deyip barıp ilk yansın, ne mi diyor? Tapa yok barıp iyi veren men. Ha, sen toylarda varsan gön, delegasyondan gel deyip kavga etkendirler. Yani gepleştiğimiz devam ediyoruz. Şu an Kerim saladı koyuyor avadan edip. Katı avadan olmadı. Yani avadan diyelim. Masterli hazır stiklanny lapşa tayına görkezýär. Stiklanny lapşa näle taýynlanýar? Hazır masterliden dostlar, ählimiz bile öwrenýär. Türkmen tagamlarynyň haýsyny öwrenýär diýmen. Doğrama. Bolmanyň bary şu biziň doğramany ilk gören bir adam bar. Doğrama gören aşyk bolýar o adamlar. Näme üçin doğrama şuňa tagamly bolýar bilýärmi? Ne için? Sebäbi doğramanın düzümini ýa-ni et olan bir giden zady onjak edip doğrap o çorbada da hemmesinin tagamy çykýar. Mene şeýle pikir etdim. Şonun tagamy bolýar kajan. Sebäbi doğramany ilk gören adam doğrama aşyk bolýar. Andra şeýle doğrasan bolýar-mı? Вот эти белые мембраны надо убирать. Membran.
Да, горчить будет, белые штучки. Вообще şimdi aklıma kalmadı. Ошону ayırmalı yoksa. То есть şoň Açık kapya. Balgar buruş arfalandı dostlar, içinin şeyler qalyan ak yerleri alınýar ekilme. Ya şol tagamga arjy tagam berýärdi. Şol içinde tohum bilen bagly hiç ýeri arjydan galma geldi etmelek. Şu uzunluğunu kesmeli menki alık. Bizde hasem medeniyetde gelin gyzlar öýde köp nahar eşirýärdi. Adama bir zat berilýärdi. Käbir adamy bir tarapdan bir tejribe berilse, bir tarapdan berilen nokta, düşem, şey nahar eşirip garaşan netijesine yetip bilmeyen gelin gyzlar üçin näme maslahat berýär? Dünya практика etmeli bolany. Надо ошибаться, пробовать, и тогда уже öz tahamı tapyan. Через проб и ошибок, через череду проб и ошибок в конце все равно найдешь. Tecrübeden gelen. Öz stilin bolya şonda найдется свой стиль. Et doğradık salomka bilen. Salomka kaşır, bulgar burç, soğan, pomidor. Funçozu öňünden gaynatyp koydun. Onu gaynak suwa batyryp içine salıp 5 minut dursan öz şey çişýär. Так, чеснок сначала для ароматизации масла добавляем. Ondan sonra это солят. На среднем огне все жарим. Мясо мягкое. Onu сразу пişirip слегка обжарить, и можно овощи. Пока овощи пожарятся, он уже будет готов. Yumuşaklar болса, он öňünde marinovka edýän bir gün. Когда маринуется мясо, а там кислотно-щелочной баланс нарушается, и она нежнее становится. Anday nahar eşirip oturanda bir o tejribe toplanmış. Sağ olun. Yönü eti şoňa ince kesmeli. Тонко. Инче. Тонко. Или как называется? Eti incecik. İncecik. Hem kalın et kesmem alem. Kalın kessen marinovka не пройдет. Там нету такого. Uman dostlar etin iki görünüşü var. Bir yumuşak görünüşü var, bir katı görünüşü var eken. Ona katı et marinov kesen kızdık incecik kesiretmeli ya. Yani yumuşak et olsa onu bitinliğine marinov kesip koyar. Yo, он гармал, я да яшмал, он тоже влияет Andrei, на твердость. şu et satın alanda yaş mal, garlı mal ne et bilmem sapalı. Яш маленький, это яркий более, он не темный, ярко-красный бывает, розовый. Гарнка уже видно, что он потемневший. Да, и когда гарнка сеет тяма, палец проваливается. Яшенкой проваливается палец. А гарнка он как резина. Фунчозан гош сейчас. Чесноком гоштык майдаланан чеснок. Кара бурчу гош сейчас. Быдыл бурч, паприка. Не острая. Для цвета. Ренк üçün. И сушеный имбирь. Соевый соус гош сейчас соңында. Siklyanlı lapşa naharına näçe dağları boşlayan olsa olary spisegini videonun aşağına bir koyar. Yana näçe abyonda onun nälerek wagtdan boşlandığını videonu gaýtalap berip öwrenip bilersiniz. Masterliğinin taýynlan siklyan lapşasyny ýa beýleki naharlaryny özüňiz öz öýüňizde, öz aştanaňyzda taýynlap tamamını barlak görünüp olsaňyz bize kommentarda ýazın. Bizim Şaýlan Lezzet studiýamyzda taýynlan videomuz size şeýle taramlary taýynlamak üçin peýdaly boldymy, bolmadymy pikirlerinizi paýlaşyp bize gollap berip bilersiniz. Soňunda pomidor goşýar. Всё, готовенько. Görüşüňiz ýaly
stikliany lapşa tagamy ýazır. Bilem, ilk görýäs, degustatsiýa görýäs, näher bolup dur tagamy. Siz bilen bile taýyndan naharlanmady, oturup iýleýän wagty gelýär. Kim bize goşulyp tagamlary ýes gelýän bolsa, hökman kommentariýalarda ýazsyn. Gepleşigimiziň iň gyzykly pursady dostlar, ana masterliği bilen taýyndan tamak çorbamız, içine durly görnüşli deniz önümleri, han şoklat ýa-da bir giden şoklatlaryň görnüşleri, göwnümler we ana eçil tamak soğuğu goşulyp taýynlanan çorbamız taýyn boldy. Durly şoklatlar we etlerin, peýnirin görnüşi goşulyp taýynlanan gyzgyn saladymyz we stiklianny lapşa 3 tagamymyzdan taýyn boldy. Gelingende bolsa tagamymyzy dadyp göreli we baha bereli. Şunu Türkmen çörüğünü batırıp yemene katkavu çorbada. Bizde şu çörüğü batırıysa. Andrei, çorbanın rızımında krevetkalar, medyalar. Hemen bunu tamamen düştüm ama dar. Şimdi stiklianly lapşa. Stiklianly lapşa. Minnettar bildirdi. Egzotik tagamy var. Gaty ütleşip düýbünden başga bir tagam, ýyf we şeýle bir ýakynly tagam bolupdyr. Ýyly salat, ak salat. Dostlar, tagamlary ören gowy, aýdyp ýörýärler. Men ömrümde ilk gören gowy tagamlarymyň ak salat, tomatny çorbasy we stiklianly lapşa. Masterli köp sağ bolun, eliniz dert görmesin. Gaty tagamy bolupdyr. Biziň gepleşigimize geleniňiz üçin köp sağ bolun. Size sağ olun. Çağrınız için üstünlük işinize. Dostlar, na masterliden şeýle ütgüşük tagamlaryň näme taýynlanýandygyny şaýlan lezzeti gepleşigimizde öwrenimiz. Gepleşigimiziň beýleki tagamlaryny, beýleki videolaryny gaçyrmadýaly kanala agza bolun. Dostlar, şeýle ütgüşük tagamlar taýynlap siz bilen paýlaşmak üçin bize gollaw beren. Ýurdumyzyň Parahat brendine Eçil, Josh, Hançay, Ozi, Okey we markalaryna köp minnetdarlyk bildirýär. Eçil dörlü dümen seçil. Yüz göterim TV görünümlerden. Şaýlan lezzeti gepleşigimiz iň gowy dünýäniň lezzetleri bilen siz bilen. Inniki videolara çelli biz bilen galyn.